Örgün, döhürtük, ýaly sözler ören ýakymsyz we göwnüňize degiji sözler. Esasan da öz ýüzüňde döhürtük bolaýan ýagdaýynda. Döhürtüň içinde näme bar? Bu videoda döhürtükleriň 7 görnüşi we olary bejermek üçin peýdaly maslahatlar bardyr. Döhürtük köp adamlar üçin ýaman agyr degen, rahatsyz edýän bir temadyr. Aramyzda ýüzünde diýekeje döhürtüksiz durmuşyny ýaşaýanlar seýrek duş gelýändir. Onda näme etmeli? Adamlar döhürtüň içindäkini anyklamagy, olary gysyp bolýarmy, nädip diýinip boljakdygyny, has erwet bolmaz ýaly näme etmeli we näme etmeli däldigini biljek bolýarlar. Garaz soru bolsa-ken, jogap bolsa hemişe tapdyranok. Saglyk bolsun kanaly döhürtükleriň dürli görnüşleri barada we olaryň bejergisi barada maglumatlary siziň dikkatyňize ýetirýär. Gelin esasyna seredeliň. Döhürtüň içinde näme bar we ol näme üçin emele gelýär? Biraz teoriýa ziýan etmez. Duşmanymyzyň ýüzüni tanalyň. Her bir öýjüň içinde ýağ mäzi ýerleşýär. Bu mäzler ýüzümizdäki ýagy bölüp çykarýar. Olaryň esasy maksady derimizi daşka gurşawyň täsirinden goramak bolup durýar. Ýöne gynansak-da, bu bakteriýalaryň köpelmegi üçin amatly gurşaw bolup durýar. Mäzler aktiv ýagdaýa geçip, has köp deri ýagyny bölüp çykarýan ýagdaýynda öýjükler dykylyp, bakteriýalar hedil edip täze mekanlaryny özleşdirip başlaýarlar. Haçanda bedenimiz garaşylmadyk mehmanlary saýgaranna, onda şol ýere meseleni çözmek üçin leykositler uğradylýar. Bular ýaly söwüş meýdançada gyzarma, çiş ýa-da täze görmegi döhürtük emele bolup bilýär. Bular ýaly ýagdaýa duçar bolanyňyzda näme etmeli? Ilki bilen sykmaly däl, hiç haçan. Belki-de bu hereket sizi öz boluşly bir keyp berip biler. Ýöne deriňize asla. Muňa bir näçe sebäp bolup biler. Birinciden, döhürtügi sykmak bilen deriňiziň örtügini bozýarsyňyz we eliňizde bolup bilen bakteriýalary ýol açýarsyňyz. Bu bolsa ýagdaýy hasam agyrlaşdyryp biler. İkinciden, deride iz galyp biler. Şeýle hem infeksiýa girizilmegiň ähtimaly bar. Üçünciden bolsa, döhürtükler öz bolşuna göräýmäge bir ýakymly zat bolman soň, olaryň ýerinde emele gelýän yaralar bolsa, hasam erwet görünýär. Şonuň üçin döhürtügi sykmazdan öň iz ýanyndan bolup biljek netijeler barada hem pikirlenip görüň. Yara izi size gerekmi? Ulu ähtimal däldir. Indiki wajyp sorawmaza geçeliň. Döhürtügi sykman, onda nädip diýinip bolar? Aslyny döhürtüň içindäki iriňde nädip diýinmeli? Munyň üçin çay agajynyň efir ýagyny ulanyp bilersiňiz. Onuň güýçli antibakterial täsiri bardyr. Bu diýmek, döhürtükleriň emele gelmegi sebäbi bolan bakteriýalary öldürýändir. Ýöne artykmaç ulanmaly däldir. Ýüzüňizi gowy ýuwuň. Paxtaly taýajagy çay agajy efir ýagyny sehel batyryp alyň. Emay bilen edil döhürtüň üstüne çalyň. İz ýanyndan ýuwmak gerek däldir. Bu emi akşam ýatmazdan öňinçe etmek maslahat berilýär. Ertir bolsa, döhürtügi mälim kiçelendigini görersiňiz we döhürtük kadaly ýagdaýda gunap başlar. Başka el yeterli serişte bolsa, düýüp soğun. Soğun hem antibakterial häsiýetleri eýedir. Soğunun ýogyn bölegini alyň, döhürtüň üstüne tutuň. 10 minutyň dowamynda saklaň. Bu emden soňra döhürtükler guran bolmalydyrlar. Aspirin hem ýüzüňizdäki döhürtüklere gudrat ýaradyp biler. Şular ýaly ediň. Aspirin 2-3 tane gerdejig owradyň. Bir näçe damja suw damdyryň. Emele gelen pastany döhürtüň üstünden çalyň we 10 minut töwereg dursun. Aspirin edil soğun ýaly çiýişi guradyr we gyzarmany azaldyr. Başga da köp türlü melhemler bardyr. Esasy zat öz ýüzüňiziň deri görnüşine gawat gelýäni saýlamakdyr. Gynansak da döhürtükleriň peýda bolmagy bu biziň ýüzümizde emele gelip biljek ýekeje mesele däl. Olaryň indikisi gara nokotlar. Gara nokotlar haçanna öýjükler deriniň guran dokumalaryndan dykylan wagtynda emele gelýär. Olar kislorodun täsiri aslynda garalýar. Gara nokotlar burnuň, eňegiň ýa-da ýangaklaryň üstüne emele gelip biler. Olardan hem tebiigi serişdeleriň kömegi bilen diýinip bolýanlygy gowy habar. Iň ýörgünli serişde bolsa limon şiresi. Ýüzüňizi ýuwuň. Bir çay çemçesi limon suwundan alyň. Paxtany limon suwuna batyryp alyň. Gara nokotlaryň üstünden çalyň. 10 minut saklaň. Salkyn suwa ýuwunyň. Limonyň düzübindäki aktiv komponentler ölü deri bölejiklerin eremegine getirýär. Şeýlelik bilen dykylan öýjükler arasalanýar. Gök çay hem gowy netije getirip biler. Ony içip bolýar. Ýüzüňi ýuwunmagy ulanyp bolýar we çay torbajagyny gara nokotlar zolagyny tutup bolýar. Gök çaýyň düzümi antioksidantlary baýdyr. Olar
yağ mäzleriň artykmaç işlemezligini sazlaýar. Düwürtükleriň başga bir görnüşi ak uçly örgünler. Olar öýjüň içine deri ýagyndan daşary bakteriýalar düşenini emele gelýär. Bunda näme etmeli? Birinji melhem size bir yaprak aloe ve bir çay çemçesi limon şiiresi gerek bolar. Olary gel halyna öwrilençe garışdyryň we ýüzüňize çalyň. 3 minutyň dowamında massaj edin we ýene-de 10 minutluk ýüzüňizde dursun. Soňra ýuwunyň hepde bir ýedek gaýtalap bilersiňiz. Aloe vera ak uçly düwürtüklere garşy iň peýdaly emleriň biridir. Ýüzüň arasalamak üçin ýumuşak we ören täsirlidir. Limon şiiresi bolsa gazanylan netijäni berkidýär. Kokos ýagy hem ak uçly düwürtüklere garşy gowy peýda edýär. Bu ýag bilen ýüzüňizi massaj edin we 1-2 sagat ýuwmany goýun. Hatda bütün gije hem galdyryp bolar. Kokos ýagy ýüzüňizi diňe arasalaman nemlendirýär hem. Bu bolsa ähli deri görnüşleri üçin peýdalydyr. Indi bolsa has giňişlerini alalyň we papula hakynda gürrüň edeliň. Ken tanış söz bolman biler. Papula bu deriniň aşagynda ýerleşýän kiçirek çiş. Al, gyzyl ýa-da goňur renkde bolup biler. Has takygy papula çişin düwürtüň iriňsiz görnüşi. Olar bilen görüşmegiň iň gowy serişdesi alma sirkesidir. Sirkäni suw bilen 1-3 gatnaşykda garyp, paxtany batyryp ýüzüňize çalyň. 10 minut saklandan soň suw bilen ýuwunyp nemlendirinçi krem çalyň. Alma sirkesi deriniň artykmaç ýagyny kadaly şekilde aýyryp bakteriýalary öldürýär. Papuladan diýilmegiň başga has ýumşak usuly gatyk we baldan ýasalan maskadyr. Ol gözenekleri daraldyp ýüzüňizi guratman arasalar. Ynha bolsa taýýarlanyş usuly. Size bir çorba çemçesi bal ve bir çorba çemçesi gatyk gerek bolar. Olary gowuça garışdyryp ýüzüňize çalyň. 15-20 minutdan maska gurandan soňra bolsa, emay bilen ýüzüňizi ýuwuň. Bu öz boluşly skrab hökmünde bolup, ýüzüň öl öýjüklerini aýyrar. Bu emi hepde bir ýere gaýtalap dursaňyz, papulanyň nämedigini hem ýatdan çykararsyňyz. Düwürtüň ýene-de bir giň ýaýran görnüşi pustula. Pustula düwürtüň iriňlän, çiýişen görnüşidir. Olar diňe bir ýüzde emele gelmän, eýsem bedeniň başga ýerlerinde bolup biler. Olardan hem tebii serişdeleriň kömegi bilen gutulup bolar. Meselem, imbiriň, ýagny zenjebiliň arasy şiiresini içip bilersiňiz. Bu gulaňyza ýakmanam biler. Ýöne, zenjebil diňe bir pustulalardan gutulmaga kömek etmän, eýsem tutuş bedenimize sagyldyjy täsir edýär. Çünki endamymyzyň hem daşyndaky hem içindäki ähli ziýanly bakteriýalary öldürýär. Su içmegi hem ýatdan çykarmaň. Arassa, sagdyn we nur saçýan ýüzüňiziň bolmagyny isleýän bolsaňyz, bunyň dowamında azyndan 1,5 litr suw içmek gereklidir. Ýüzüňiz üçin ýene-de bir gowy emleriň biri narpyzly maska. Bir näçe narpyz ýapragyny şiiresi bilen sürtüp owradyň. Emele gelen garyndyny ýüzüňize çalyň. 10 minut saklanyňyzdan soňra salkyn suw bilen ýuwunyň. Maska ýüzüňizi ýumşadyr we gyjynyp duran derini köşeşdirer. Hemde artykmaç ýag bölüp çykarmasyny azaldyr. Düwürtükleriň iň agyrly görnüşi nodula. Bular ýüzüňde düwünçek şeklinde emele gelip we olara degen wagtyň ören agyrly bolýar. Nodula haçanda dıkılan öýjükler ulalyp çiýişen ýagdaýyny emele gelýär. Düwürtüň bu görnüşi has güýçli bejeri almagy talap edýär. Emma edil şuň hem zany gowşadyp biljek emler bar. Olardan biri otly çay içmekdir. Meselem, bambuk ýapragynyň çaýy. Otly çaýlar nodulalaryň ulalmagyny haýallaýar we gowrumyny hem biraz keçelmäge kömek edýär. Nodulalar bilen görüşmek üçin maskalar hem bardyr. Olaryň birisi hakda aýdyp bereli. Düzümünde bal we gök çay bar bolan barada. Size 2 kiçi çemçe bal we 1 käse çay gerek bolar. Olary garışdyryp 15 minutluk ýüzüňizde goýun. İz ýanyndan bolsa salkyn suw bilen ýuwunyň. Nodulalary öz başda bejerip bolmaýanlygy barada ýadyňyzdan çykarmaň. Olar deriniň iň çuň gatlaklaryna ýerleşýärler we diňe Lukman tarapyndan berilen bejerigini alyň. Lukman maslahatyny almagy uzagy çekdirmäň. Iň soňunda bolsa kista ýa-da düwürtüň kistoz haly. Bu iň agyr we bejergisi uzagy çekip biljek halydyr. Esasan olar infeksiýa sebäpli emele gelýär. Deri ýagy hem iriň iň çuň gatlakda jemlenip durýandyr. Düwürtükleriň kistoz halyny diňe Lukmanyň kömegi arkaly bejerip bolýandyr. Käbir agyr ýagdaýlarda bolsa kistany hirurgiki usulda kesip aýrýarlar.
Bejergi usulunu saylan wagtyny Lukman diňe bir deriniň ýagdaýyna seretmän, eýsem bedeniň umumy ýagdaýyna üns berýär. Kistalaryň has çuň sebäpleriň ýüzünden emele gelip biler. Meselem, gormon ýagdaýynyň üýtgeme bolup biler. Esasy bejerige goşmaça bolup, tebii ýaglar ulanyp bolar. Meselem, lavanda ýagy, ýagny elvan gülü ýagy. Yaraly ýerlere bir näçe damja ýag damdyryp bilersiňiz. Ýöne, ähli ýagdaýlarda da Lukman bilen maslahatlaşyp görüň. Düwürtüklerin ähli görnüşi, deri keseldigini ýadyňyzdan çykarmaň. Ýüzüňize iýdi gederli iýdi etmek bilen öz-özüňi bejermegiň arasyndaky tapawudy biliň. Düwürtükler sizi elmidama iýdarlap ýören mesele öwrülen bolsa, ökde dermatolog Lukmanyny tapyň. Biz hemmämiz bir-birimizden tapawutlanýarys. Şol sebäpli düwürtükler tapawutly sebäpler ýüzünden emele gelýär. Lukman bu ýagdaýlary göz öňünde tutup, size gawat gelýän, dogry bejergeni maslahat berer. Sizin hem düwürtüklere garşy bilýän, ulanyp gören serişdeleriňiz ýa-da emleriňiz barmy? Olar barada kommentariýalarda paýlaşyp bilersiňiz. Video sizin üçin peýdaly bolan bolsa, like koyun we kanaly agza bolun. Size ýene-de kän kyzykly zatlar garaşýar. Saglyk bilen durmuşyň ýagty tarapynda galyň. Indiki videolarda görüşýänçek, saglyk bolsun.